Salam. Men ata. Bugün yine de täze gün. Ýöne beýle kullardan has üýtgeş. Bugün aşyk maşukman gün 14 fevral. Siziň diliňizde bolsa, diýen Valentin bolýar. Menem öz söýgülime bir üýtgeşik sürpriz etjek. Älir özüme timal bereň. Aha. Maça bolunmy? Ha? Ýa-muny öýlenimde giýsemem bolýarmy? Howala şeýdäne. Men başgara eşken ana. Tüýs şun halaja geçigde şulaşykda sürüp etsem beňenjegini bilýän. Onu näme? Zakaly deň. Häzir şey deň. Entek bilmeli ho. Sekret.